Pygamber aleyhisselamyň bir üç sany hadysyny aýdaly şol barada. Pygamber aleyhissalatu vesselam tüwde bolsun, çörek owuntygy bolsun gaçsa şony iýmekligi sünnet edipdir we hadys şerifinde aýdypdyr. Kim saçagyň üstüne dökülen gaçan owuntyklary alyp iýse, yrsgaly kän bolar we akmaklyk aýrylar şol adamdan diýipdir. Akmaklyk indi, haý akmak ekeniň diýmeýärlermi? Ogul-gyzyndan, agtyk-çowlugyndanam akmaklyk aýrylar diýipdir Pygamber alaýhyssalam. Ýene bir hadysynda Pygamber alaýhyssalam aýdýar, Siziň naharyňyzdan bir zat ýere gaçsa, şony iýiň, ony zyňmaň. Eger zyňsaňyz, ony şeýtan iýer diýipdir. Ýene bir hadysynda Pygamber alaýhyssalatu wessalam aýdýar, Siz saçaga gaçan zatlary iýiň, jennetde hüýr gyzlaryň mähri, galyňy şoldur diýipdir. Ýagny dünýäde bir gyza gyzyldyr, puldur, öý goşdur, galyň geçirilýän bolsa, jennetde hüýr gyz gerek bolsa, Saçaňyza gaçan owuntyklary iýiň, tüwüdir, çörekdir. Şol jennetdäki berjek hüýr-gyzlaryň galyňy şoldur diýipdir Pygamber aleýhissalatu wessalam. Ýagny israf etmezlik maksady bar-da bärde, israf etmediňem ryskyň kän bolmaly-da. Ulumsylyk edip bir kirli görüp durmaly däl-de, şony nebsiňi döwüp, pespällik edip, şony israf bolmasyn Pygamberimiziň eden işi diýip şo sünneti ýerine ýetirmeklik sogaplardan ezizem sünnet.